إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. Lakin sana sen perverdigarından bolan rahmettir ki onu yok etmedi. Tahqiq Hudaýyň fazly keremi sana nihayetde uludur. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Sen ayt, eger tamam insanlar we jinler birigip jem bolsalar şu Qur'an ýani kitap getirmäge evet getirip bilmezler. Egerçe bir-birlerine kömekçi we arka bolsalardy. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا. وتحقيق biz mukerrer beyan etdik. Adamlarga şu Qur'anda her bir meselelerini gen formuna edip ta şükredip kabul etsinler diýip. Pes adamların köfisi kabul etmekten kaçtılar. Olar naşkürlüğü kabul ettiler. وَقَالُوا لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّى تَفْجُرَ لَنَا مِنَ الْأَرْضِ يَنبُوعًا. Ve kafirler aýtdylar, biz hergiz sana iman getirmez, ta yerden bir çeşmeni bize cari edip aktıryança. أَوْ تَكُونَ لَكَ جَنَّةٌ مِّن نَّخِيلٍ وَعِنَبٍ فَتُفَجِّرَ الْأَنْهَارَ خِلَالَهَا تَفْجِيرًا. Ya sizin üçün bir bağ hurmadan we üzümden bolsun. Pes şolaryň arasyndan suwlaryny aktyryp jary et. أَوْ تُسْقِطَ السَّمَاءَ كَمَا زَعَمْتَ عَلَيْنَا كِسَفًا أَوْ تَأْتِيَ بِاللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ قَبِيلًا. Ya da asmanyny bizim üstümize gaçyr, para edip öz aýtşyň ýaly, ya da Hudaý we ferişteleri bizim ruberumuza getir. Ta siziň Resuldoňyza şahadet bersinler. أَوْ يَكُونَ لَكَ بَيْتٌ مِّن زُخْرُفٍ أَوْ تَرْقَىٰ فِي السَّمَاءِ وَلَن نُّؤْمِنَ لِرُقِيِّكَ حَتَّىٰ تُنَزِّلَ عَلَيْنَا كِتَابًا نَّقْرَؤُهُ قُلْ سُبْحَانَ رَبِّي هَلْ كُنتُ إِلَّا بَشَرًا رَّسُولًا. Ya da sizin üçün gyzyldan öý bolsun. Sen şonda sükunet eder ýaly, ya da asmanyga çyk. O hergiz iman getirmez. Fakat asmana çykmagyň bilen ta asmandan nazil etýänçäň bir kitaby ta biz şonu okaýly. Aýt, päkdir meniň perwerdigarym, men hiç zat däldirin meger bir resul edilip iýerilen beşerdirmen. وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَن يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى إِلَّا أَن قَالُوا أَبَعَثَ اللَّهُ بَشَرًا رَّسُولًا. O insany iman getirmekden hiç zat men etmedi, wagtiki özlerine hidayet we hak din gelenne meger aýtmaklarydyr ki aya Allah tebarak we taala insany resul edip iýerdimi diýip. قُل لَّوْ كَانَ فِي الْأَرْضِ مَلَائِكَةٌ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِم مِّنَ السَّمَاءِ مَلَكًا رَّسُولًا. Ey Muhammed, sen aýt, eger yer ýüzünde ferişteler ýörüp sükunet etýän bolsalardy, elbetde biz şolara ferişte bolan Resulüni asmandan iýererdik. Yani eger yerin ýüzünde ferişte ýaşaýan bolsady, insan ýaly onda biz şolara ferişte bolan Resulüni iýererdik. Lakin yer ýüzünde zindigi etip ýaşaýan beşerdir. Oňa görä beşerden Resulüni iýerdik. Ta özi yani insanlar şondan istifade etsinler diýip. قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ إِنَّهُ كَانَ بِعِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا.
Ey Muhammed, sen ayt, Huda kafidir gavah bolup, men bilen senin araňyzda. Tahqiq Allah tebarek ve taala bennelerin halini yaxşı bilýändir we yaxşı görýändir.